Здравствуйте, друзья! Сегодня мы собрались здесь. Сегодня мы проводим эту конференцию, потому что мы предоставили президенту Туркменистана возможность ответить на вопросы по поводу пропажи Абдуллы Русова и Алишера Сахатова. Сегодня уже 22 августа, ответа не было, и мы проводим эту конференцию от лица народа. Я предоставляю слово Мураду, руководителю Демократического народного движения ДВТ. Мурад, пожалуйста. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые зрители. Сегодня, 22 августа, как мы обещали, мы проводим наше собрание для того, чтобы подытожить итоги нашего выступления, которое состоялось 1 августа. В начале выступления я хотел бы вам поставить видео, на котором президент Туркменистана на инаугурации обещает народу, что он будет исполнять все обязанности свои добросовестно, поддерживать народ, будет работать только для народа, днем и ночью, и является гарантом Конституции. Давайте посмотрим. Ребята включенные, нет? Здравствуйте, друзья! Сегодня мы собрались здесь. Сегодня мы проводим эту конференцию. Мне кажется, эфир не идет. Обратно идет. Efir gidene. О. Контролируйте. Ondan sonra yine yankı Alişir Dağıt'ta impeachment meselesi boyunca. И Алишер Дады impeachment. Прямой эфир идет, ребята. Bir taraflı hukuk yardayını korumağı, adamın ve rahatın hukuklarını, azatlıklarını hürmetlemağı hem de korumağı, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeği ve korumağı, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğini, onun parahat durmuşunu korumak için bahsetmeği, Türkmenistanların hazırki ve geleceki nesillerin şöhretini hassa bilente oturmaklar için ehli mümkünçülükleri peydalanmağı, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecek demeye davaralı kasam ediyor. Вот, уважаемые граждане, уважаемые туркменистанцы, сейчас вы слышали выступление Сердара Бердымухамедова, на котором он говорит, что он будет поддерживать наш народ, выполнять все требования народа и работать только для народа. Уважаемые туркменистанцы, я бы хотел слово взять и сегодня выступить по этому поводу. Я выступлю на двух языках, сначала на туркменском, а потом на русском. Qadırlı vatandaşlar, qadırlı doğanlar. Bugün sizlerden bir siyaset çökmüne değil de eysem her biriniz ýaly Türkmenistan'ın ıkbalı barada azad ediyen vatanımızın rahat hükmünü yüzlenýär. Uzak 18 ýyllar bizim yurdumuzda häkimet özüni halkın gorusy diýip adlandyrýan adamlaryň eline galdy. Ýöne aslynda halky ýatdan çykardy. Ýöneköy raýatdan durmuşyny gowlaşdyrmagyň ýerine öldür üçin köşkler gurdurar. Elite üçün täze şäher arkada gurdurar ve halkın geleceğini nişanı değerli eğitim, geleceğinin nişanı değerli eğitim güýçleriniň nişana öwürdiler. Biz Türkmenistan'ın halkının vekilleri 5 yıl bäri hökümeti ýututmana finansiýar. Teklipler, talaplar, haýyşlar etdik. Emma gynansak da ähli sözlerimiz jogapsyz galdy. Yılların dowamında ýagdaý hasam elbetleşdi. Yurtda korrupsiya resmileşýär. Hökümet işgärleri aç-açan para talap edýärler. Kanunlar diňe kagy ýüzünde bar. Ýöne hakyky durmuşda bikamçylyk höküm sürýär. Döwlet telewizionasy prezidentiň halk hatda azad edýändigini görkezýär. Emma hemmämiz bilýär, bu ýalan. Aslynda hökümetdäki işgärler aç-açan alýar. Netijeler isteseňiz pul getirin. Ýoksam hiç zat bolmaz diýip biziň ýüzümize aýdýarlar. Bu adaty ýagdaýa öwürli. Bu bolsa prezidentiň döwletde öz wezipelerini ýerine ýetirmegini besedenligini anladýar. Vatandaşlar, ilni hakykat pursady geldi. 2025-nji ýylyň 1 awgustunda biz Türkmenistan halkynyň wekilleri hökmünde prezident Serdar Berdimuhamedowa anyk soralar bilen resmi halykda ýutduk. Ona jogap bermek üçin 20 gün berdik. Sizin bilşiňiz ýaly administrativ jogap üçin 21 gün ýa-da 3 gün berilýär. Biz şoňa 20 gün berdik. Bu bolsa prezident öz halkyny
eşitgenligini görkezmek üçün bir pursatdy. Emma ol bul mümkinçiligi gaçyrdy. Konstitusiýanyň kepili hökmüne halkyň soragyna jogap bermäni boşy bolsa da ýurdun raýatlaryna ýülenmekden ýüle gurdy. Inni biz dymp bilmez, inni biz çydap bilmez. Biz Türkmenistanyň halkynyň adyndan Serdar Berdimuhammedowa ynanmyzlygymyzy bildirýär we impeachment işini elan edýär. Halktan äfermezlik edýän adamy ýurdu dolandyrmak üçin hiç şeýle ahlak hukugy ýokdugy sebäpli derrew prezidentlik wezipesinden çekilmegini talap edýär we Türkmenistanyna açyk saýlawlary geçirmegini talap edýär. Her raýatyň sesi eşidiljek we hasaby alınjak täze adalatly we açyk saýlawlary talap edýär. Gadyrly doganlar, bugün geljegimiz karar berilýär. Ya da biz korrupsiýanyň we bikançylygyň aşagyna ýaşar, watanymyz soraýal bol, ya da biz bilelikde durup ýok diýip biz öz Türkmenistan döwletimizi gurarys. Men ynanýarym, halkyň güýji köşklerden we parahor emaldarlardan has güýçlüdür. Men ynanýarym, Türkmenistan has gowy geljege münasip we biziňem her birimiz erkin adalatly we awraly ýaşamaklymyza münasipdir. Ve bizim geljegimiz şu günden başlayan. Уважаемые соотечественники, я еще на русском языке выступлю и поясню, о чем я хотел сказать. Уважаемые соотечественники, дорогие братья и сестры, сегодня я обращаюсь к вам не просто как политик, но как гражданин нашей Родины, который, как и каждому из вас, не безразлична, которому, как и каждому из вас, не безразлична судьба Туркменистана. На протяжении долгих 18 лет власть в нашей стране оставалась в руках людей, которые называли себя защитниками народа, но на деле забыли о народе. Вместо того, чтобы улучшить жизнь простых граждан, они строили дворцы для себя, возводили новый город для избранных, Аркадах, и превращали его в символ своей власти, а не в символ будущего народа. Мы, представители туркменского народа, 5 лет подряд пытались достучаться до правительства, обращались с предложениями, с требованиями, с просьбами, с заявлениями. Но, увы, все наши слова остались без ответа. И за эти годы ситуация стала еще хуже. Коррупция разъедает нашу страну. Чиновники открыто требуют взятки. Законы существуют только на бумаге. А в реальной жизни царит полное беззаконие. Государственное телевидение показывает спектакли, будто президент заботится о своем народе. Но мы все знаем, это полная ложь. В реальности чиновники открыто говорят: хотите результата? Несите деньги, а иначе ничего не будет. Это стало нормой, а это значит, государство перестало выполнять свои функции. Это значит, президент перестал выполнять свои функции. И вот настал момент истины. 1 августа 2025 года мы, представители Туркменистана, официально обратились к президенту Сердару Бердимухамедову с конкретными вопросами. Мы дали ему 22 дня, хотя положено 21 день, чтобы он ответил на вопросы нашего народа. Это был шанс для него показать, что он слышит народ, что он работает для народа. Но этот шанс он отверг. Он даже не соизволил обратиться к своим гражданам страны, хотя обязан это делать как гарант Конституции. От имени народа Туркменистана мы заявляем, мы выражаем недоверие Сердару Бердимухамедову и объявляем ему импичмент. Мы требуем, чтобы он немедленно покинул пост президента, потому что человек, который игнорирует свой народ, не имеет морального права управлять своей страной. Мы требуем проведения новых, справедливых и прозрачных выборов, где голос гражданина будет услышан и учтен. Дорогие братья и сестры, сегодня решается наше будущее. Либо мы позволим коррупции и беззаконию окончательно погубить нашу страну, либо мы вместе встанем и скажем: хватит, стоп диктатору. Я верю, сила народа сильнее дворцов и коррупционных схем чиновников. Я верю, Туркменистан достоин будущего, лучшего будущего, свободного, справедливого и достойного для каждого из нас. И это будущее начинается сегодня. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Мурат. Поддерживаю все сказанное. И следующее слово передается гражданскому активисту Диане. Диана, пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые коллеги и наши уважаемые сограждане.
Меня зовут Диана Дадашева, я являюсь гражданской активисткой, а также являюсь гражданкой Туркменистана. Сегодня я бы хотела поднять тему о том, что наша коррупционная власть в свою коррупционную систему зазвала и всех наших врачей, учителей, силовые структуры и все госорганы. Только из-за преступной власти наши учителя, врачи, силовые структуры и госорганы тоже стали соучастниками этих преступлений. От того, что у них нет достойных зарплат, от того, что экономика сошла на ноль и продукты и товары первой необходимости стоят намного дороже, чем средняя зарплата среднестатистического работника. И поэтому нашим, тем людям, которые нам служат ежедневно и должны нас обеспечивать достойным образованием, медициной и так далее, им приходится для выживания брать взятки. Вот. И в этом виновна только власть. Это первое. Второе, я хочу сказать, что наша преступная власть ввела в заблуждение работников Комитета национальной безопасности. В Туркменистане это МНБ. Потому что Комитет национальной безопасности Туркменистана считает, что его народ это только клан Бердымухамедовых. И вместо того, чтобы защищать свою национальность, туркменскую идентичность, он устроил Комитет национальной безопасности устраивает геноцид над туркменским народом. И я считаю, что в этом виновна только власть. Это второе. Третье. Мы на протяжении уже нескольких месяцев поднимали вопрос о том, что ни одного героя из наших солдат нет в Туркменистане. Почему? Потому что героем в Туркменистане себя считает только Аркадак и его вся семья. На эти вопросы мы тоже не получили ответы. И четвертый вопрос, который я бы хотела поднять. Мы требовали списки, на каком основании дали себе звание Аркадак и Аркадаглы Сердар. Мы, гражданское общество и граждане Туркменистана, против, потому что нет ни одного условия, нет ни одной их заслуги, за что им предоставлены такие звания. И на основании всего вышесказанного я требую импичмента власти не только Сердара Бердымухамедова, но и его отца и всего его клана. Благодарю. Диана, спасибо большое. Следующее слово передается гражданскому активисту Нуры. Нуры, пожалуйста. Assalamu alaikum ey vatandaşlar, ey dinleyenler. Biz şu anda 22 Ağustos'ta ön vada görüşmede Türkmenistan'ın prezidentine sorular veripdik. Vekiller hükmünde her birimiz şu yerde çıkış eden her birimiz halkın vekiller hükmünde işler alıp barıyaz. Şu yerde verilen halk esasında soruları prezident taraftan ya da hükümet resmilerinden hiçbirinden cevap gelmeyen için Türkmenistan'ın prezidentine impeachment yani vazifesinden çetleştirmeyi ilan etmek için şu yere düştük. Impeachment var da adacık yani çünkü bu zatlar bilmeyen iyileştirmeden vardır. Impeachment ne ehli adayda belirler bunun kanun esasları ne ehli. Ve şunun çıkışımda men devlet dolandırışında hüküm orun tutyan bir mesele yani yukarı dereceli vazifeli yol başçının ayratin hem prezidentin öz vazifesini yerine getirip bilmedik adayın il çarelerin görülen vardak düşünce varada gayskaça durup yaşamak isteyen. Dünya tecrübesinde şeyli adaylar için yürütü mekanizmleri dördülüyor. Onların en belli görünüşlerinin biri impeachment yani devlet başkanını vazifeden çetleştirmek. Impeachment diňe bir adaty mesele däl, eýsem döwlet uluklugyny gorumak üçin iň soňky çäre hökmünde ulanlan kanuny ýol bolup durýar. Käbir ýurtlarda mysal üçin Amerika, Koreýa Respublikasyna, Ukrainanyň kanunlaryny prezidentiň kanun bozanlygy ýa-da wezipesini ýerine ýetirip bilmeýänligi suwd edilse, parlamentiň ýürütü karary bilen geçirmek mümkinçiligi bar. Mysal üçin Amerika'da eğer Amerika'da Kongresin aşağı palatası impeachment prosesini başladıya senatlar olsa bu tornuklu kararı kabul ediyor. Yani bilişine diyali Türkmenistan devletinde itibarsız meclisimiz bolon üçün bu itibarsız meclisin deputatları bızadı üçün bu işlerem yine bir de halkın vekillerine
intelligensiýanyň wekillerine düşýär. Çünki Türkmenistanda hemmäňiziň bilşiňiz ýaly halk maslahaty we meclis dol ýagdaýda Türkmenistanyň prezidentiniň ýani arkada we serdaryň kontrollugyny. Şoň üçin hem watandaşlar biziň etmegimiz, bize düşýär şu wezipe. İçiňizden bular näme edip berýär diýip güljökleňizdir. Başy belki video çekip üstümizden güljökler emmadyr. Şolar üçin hem aýdýan. Gynansaňam Türkmenistanyň paralizowan sistema her bir gurumolar öz etmeli işin etmänligi üçin bu zatlaram ýene bire aktivistlere düşýär. Şoň üçin hem impeachment elan etmek. Impeachment elan edilen Türkmenistanyň bundan öýlek prezidentiniň adaw diýenleriniň ýa-da arkadaly serdar diýenleriniň hiç bir ähmiýeti, hem kanunlarynyň ähmiýeti galanok watandaşlar. Impeachment diýilen düşünjäň özi döwlet gurulşynyň ygtybarlygyny üçin bir möhüm tutlaryň biridir. Onuň esasy maksady şahsy bähbitdäl, eýsem döwletimiziň kanunlygy, durnuklugy we halkymyzyň öňünde jogapkärçiligi üçin etmäge gönükdirilendir. Gynansaňam buny ýurduň içinde mehanizm bulurda galmady we bundan beýlek Türkmenistanyň prezidentiniň Serdar Berdimuhamedowyň we Gurbanuly Berdimuhamedowyň çykarjak kararlarynyň güýjüniň ähmiýeti ýokdur mundan beýlek. Çünki halk bilen hökümetiň arasynda hiç il kontakt galmady, hiç il sazlaşyk galmady. Görşüňiz ýaly watandaşlaryň her biri ýurduň içinde kadiýet, kanun bolmagyna garamazdanam iň soňky ýagdaý hökümini prezidente ýüzle video çekýärler. Bulam kanunlugyň gutoranlygyny görkezýär watandaşlar. Köp sag bolup dinleýän üçin biram ýakyn wagtda sentýabrda bular ýene halk maslahatyny geçirecekdirler. Taýda özleriniň halkyň arkasynda duranlygyny, ýaşullaryň gollaýanlygyny yalan ekranlarda alkışladyp özüni öwdürüp bolgusuz nimeler etjekdirler. Onuň hiç ilmanisi ýokdur watandaşlar. Çünki gorkasyna ýurt dolandyrylýar. Oňa da hemmämiz düşünýäs. Sag bolun dinleýän üçin. Nurmuhammad sağ olun. Enlik söz graždanski aktivista Nurcan Tıra verilýär. Nurcan. Men de bir aktivistim. Salam vatandaşlar. İnha yukarıdaki şu an aydık bile geçenlere onları yani doğal onlar bilen alaşyan benim özgedevimde aydık geçeyin impeachment çekleştirmektir. Biz önkü gepleşimizde impeachment için bir giden sorular verdik. Yukarıdaki oturan vazifedekilere hem de prezidente. Gynansak da bugün içinde hiçbir cevap alıp bilmedik. Onun için biz bugün yine de efire çıkıp dile getirmek istedik. Bu impeachment meselesini makul bildik. Ne diyecek olanlardım halkı hiç saymak ve öz vazifesini öz için ve başkaları için kullanmak. Başarısızlık. Bu impeachment'te şu an tam gerekli sorular sorular. Şu impeachment ayırmak için. Hükümetsiz söz verdiniz halka. Biz halk için işleyecektik. Hani eden işiniz? Biz görüyoruz her pudağı alın, her pudak yerisinde yok, nol. Halk gattı bir gıynan çaldıydı. Onu özünü gattı bizden hem goýulýaňyz. TikTok'larda, YouTube'larda her yerde çıkıp her adam özünün başına gelen zatlaryny aýdyp otyr, nala otyrlar. Näme üçin şunýaly bay ülkede gazın dünyada 4-nji ýerdäki çıkyp duran ýerde halk geda ýaşaýar. Yani näme diýeň? Biz impeachment elan edýäs. Sağ olun. Nurcan sağ olun. Enlik söz
taliba berilýär. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly iýleşler. Şuun 22 avgust 20:00 biz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow soralar beripdik. Men öz gezegimde şu soralarda Türkmenistanyňky haýy sahawat garnasynyň iş etmeýändigini we mätäçlere kömek etmeýändigi barada soralar beripdim. Şol ofisler barada ve şol günden beri bir näçe sany iýleşýärmiz. Şol haýy sahawaty ýüzünden we şo taýdan netije gelmeýändigini ýene de maňa habar berdiler. Bu eýsem diňe haýy sahawat meselesi däl, umuman bularyň göz boýaçylyk edýän işleri halka allap telewizorlarda gyýryp ýöne hakykatyna bolsa hiç kelek iş etmeýändigini arkadaş diýip özüne samazwaniýetler edip özüne at goýup aslında halkyň arkasyna durmaýanlygyny bir näçe sapar gördük. Täzelikde Nohur Owasynda filally şo taýda bir näçe sanak jaýlar iýleşdirmemiz kösenli ejer çekdi. Ve şol barada hiç kelek telewizorlarda habar beriş serişlerinde hiç kelek habar aýdylmady. Biz şo taýdaky iýleşmeden ykbaly barada hiç kelek habarymyz ýok. Näme bolupdyr, näçe ejer çekipdir. Bu hökümet diňe hakykatlary gizlemek bilen meşgul. Ondan daşary Alişer bilen Abdullah egindeşlerimiz janyny ortaga goýup Türkiýe döwletine Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Gurbanguly Berdimuhammedowyň tanqidlandyklary üçin we Türkmenistanyň häkimetiniň hiç kelek iş etmeýändigini, jinayet işler edýändigini ýüze çykarandyklary üçin bu iki egindeşlerimiziň ykbalyndan henüz habar alyp bilen ýok. Ol iýleşlerimiz Türkmenistan häkimetiniň ogry, kezzap diňe däl adam ogurlamakda da işendýändiklerini öz elleri bilen bölkezdiler. Meniň aýtjak bolýan adam günnelik men we beýleki ýegindeşlerim halk bilen gepleşýär, efirler edýär, halk bilen beraber gürleşýär we halkymyzyň bize umyt baglandygyny, bizden netije geljekdigini ananýarlar we menem 2 ýylyň içinde aktivizme goşulanyň bäri gördüm ki bu häkimiýet adamlary diňe aç saklamak, olary kösemek, türmäge basmak däl, diri ölmegine sebäp bolýar. Şu taýda aýtjak bolýan adam Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu eýsem diňe kagy ýüzünde prezident ittisan bar ýöne onda san ýok. Hemme zady Gurbanguly edýär we Gurbangulynyň alyp barýan siýasaty biziň ýurdumyzyň halkyny diňe düýpden düýbe, ýagny çökürip barýar. Ve şu bilen bile ýekije çykalgamyz barly, olam diňe aýaga almak, hemme ýollary barlak gördük, ýüzlenip gördük we netijeň ýokdugyny gördük. Menim öz gezegimde halkymyza ýüzlenip gördüňiz watandaşlar, biz elimizden geleni etdik. Biz diňe bärde 10-15 adam bolup biler, ýöne biz 10-15 adam milyonlarça adamın sesi ve dili bolup çykyş edýär. Halkyň aýdyp bilmeýän zadyny bizler aýdýar we şoň üçin diňe bir variant kaldy, olam diňe aýaga almak watandaşlar. Başka çykalgamyz ýok. Egerde biz aýaga almasak biziň geljegimiz, çağalamyzyň geljegi we geljegi hiç bile boljak geller. Gurbanguly Berdimuhammedow onuň garnaşlarynyň edýän jinayetlerini bir ýarym ýyl bäri çykyş edip aýdyp gelýän ve görýän ki Gurbanguly Berdimuhammedow garnaşlaryna hiç kelek jogapkärçilik çekenok, gaýtam edilýän jinayetleriň arkasyny ýapýarlar. Näçe san ölüm boldy. Şol atlar bardy, bir gezegem çykyp aýdyp bilmedi. Edýän çykyşlarymdan soň hiç kelek şol atlaryň ýalandygyny da aýdyp bilmeýärler. Sebäbi bulardan hakykat biz hiç kimden gizlenemiz ýok. Bizler hemişe halkyň öňüne çykyş edýär we diýen aýdýan sözümiň soňga çeni durjakdygymyza inşallah söz berýän. Özüňize gowy seredin. Assalamu alaikum. Sag bolun. Tarip, köp sag bolun. Ve enlik söz Lala aktiviste berilýär. Lala başlan. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые туркменистанцы. Обращаюсь к президенту Туркменистана. Мы много раз заявляли о насилии в тюрьме над Джамал Базаровой, убийство Гульджамал Джумамурадовой.
сексизм в отношении женщин, межэтническая и межнациональная рознь, оскорбление и унижение достоинства инакомыслящих и вообще оскорбление личности, что является уголовным преступлением. А также мы требовали психологических и кризисных центров для женщин и девочек. До сих пор ни один из этих вопросов не решены. Поэтому я требую импичмента власти и считаю ее преступной. Спасибо. Спасибо большое, Лала. Следующее слово передается Тейт-Хули. Teyit başla. Assalamu alaykum hemmeňize. Men Türkmenistanyň Grajdan hökmünde 1 awgust güni Türkmenistanyň prezidenti Serdar Bermuhammedow söz berip soraw berdim. Ýagny bu sorawlarym şulardan ibaret bolup, Türkmenistanyň içindäki syýasy we beýgine tusaglary barada näme diýip bilersiň diýipdim. Ikinji soraw Türkmenistanyň dollar kursu näme üçin iki bakadan durýar? Ve üçüncü garlylar ve garlylar ve inwalitlere näçe hökümet kömegiden ok. Näçe hökümet kömegiden ok diýip soraw berdim. Ine şoň üstünden 21 gün geçdi. Belinen sorak hemmesi gutardy. Ine bu bize ýene bir subutnama boldy. Türkmenistanyň prezidentine, ýani Türkmenistanyň halky hiç ýagdaýda ondan bildiren ok, ýa-ki Türkmenistanyň prezidenti kim halk bilen hiç işleşen okdy. Bu ýene de bir gezek bize subutnama boldy, delil boldy. Ýani men şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň prezidentine ýani impeachment, ýani öz postuny goýup gitmegini talap etýärin. İnşallah biz bararız. Ýöne sen bulardan köp sady jogap bermeli olarsyň. Sag bolun. Teyit-Хули, sağ olun. И следующее слово передается активисту Зарине. Зарина, пожалуйста. Я гражданка Туркменистана, также считаюсь активисткой, как вы все меня знаете, наверное. Что здесь сказано, конечно, это правильно, но Бердымухамедов, вы еще раз доказали, что мы вам задали здесь вопросы, вы не смогли ответить. И как аркадак, как говорится, вы себя называете, вы не смогли выйти и нам ответить. Мы не активисты простые, мы тоже народ. Нам, народу, вы не смогли ответить. Мы вас не выбирали, и, пожалуйста, уйдите с поста импичмент. Спасибо. Зарина, спасибо большое. Следующее слово я бы хотел взять себе. Меня зовут Назар Джуманазаров, как я уже сегодня представился, и я хочу сказать правду о том, кто сегодня называет себя президентом Туркменистана. Сердар Бердымухамедов. Этот человек доказал свою полную некомпетентность, он не умеет управлять страной, он не умеет слушать народ, он не способен решать проблемы. Что происходит в Туркменистане сегодня? Люди бегут из страны, потому что здесь нет работы и будущего. Экономика держится на сырье, но даже при газе и нефти народ живет в нищете. Свободы слова нет. За одно слово в интернете можно оказаться в тюрьме или исчезнуть, как Алишер и Абдулла. Власть полностью коррумпирована. Деньги у клана и приближенных. А народ стоит в очередях за хлебом. В стране, которая 4-е место в мире по запасам газа. Молодежь не верит в будущее, потому что ее будущее у них украли. А теперь внимание. Президент обязан защищать своих граждан. Мы спросили его, где Алишер и Абдулла. И он промолчал. Это не лидер. Это трус и клоун, который прячется от вопросов. Это человек, который боится народа и не способен ни на честность, ни на ответственность. Такой правитель не имеет права занимать кресло президента. Это не президент. Это некомпетентный диктатор, который держится только на страхе и репрессиях. Так же, как и его отец, прошлый президент. Мы требуем его импичмента, потому что импичмент – это законный способ сказать «хватит». Потому что никто из туркменистанцев не хочет жить в стране, где молчат, когда исчезают люди. Никто не хочет жить в стране, где власть только в руках одного клана.
Туркменистан достоин лучшего правителя и лучшего лидера. Мы хотим президента, который будет защищать граждан, развивать экономику, уважать свободу слова и строить будущее, а не разрушать его. Сегодня мы говорим ясно, четко и прямо. Этот человек должен уйти. Импичмент – это его единственный выбор. Спасибо большое. И следующее слово передается активисту Ане. Спасибо большое за слово. Я бы хотела сказать, сегодня мы говорим прямо, президент Туркменистана должен быть отстранен. Почему? Потому что он предал Конституцию, потому что он лишил народ будущего, потому что он превратил страну в зону страха. Учителя не свободные наставники, а подневольные работники системы. Их гонят на митинги, на поля, заставляют повторять лозунги. Образование убито, дети учатся не думать, а молчать. Активисты исчезают, люди хватают и прячут. Их семьи живут в неизвестности. Это террор. Это преступление против человечности. СМИ не свободный голос, оружие власти. Газеты, телевидение, интернет контролируются. Вместо правды – культ личности, вместо фактов – пропаганда. Народ лишен информации, лишен права знать и говорить. Это сознательная ложь, организованная сверху. Президент обязан был гарантом закона. Он стал источником беззакония. Он разрушил доверие народа. Он нарушил международные обязательства. Он лишил Туркменистан права на будущее. Наши требования простые. Пропавших активистов. Прекратите уничтожать учителей. Освободите СМИ от цензуры. Проведите независимое расследование преступлений. Отстраните президента от власти. Импичмент – это не выбор, это необходимость. Президент, который боится правды, уничтожает собственных граждан, сам потерял право управлять страной. Мы говорим «хватит», хватит. Мы говорим «время страха закончилось». Мы говорим «президент должен уйти». И еще одно. Без лжи телевидения, газет это режим не продержался бы дня. Спасибо большое. Айна, спасибо большое. И следующее слово передается активисту Давиду. Давид, пожалуйста. Добрый день, меня зовут Давид Омаров, основатель инициативы «Невидимая радуга Туркменистан». Спасибо, что пригласили и дали слово. Это выглядит как механизм контроля ответственности. В реальности я понимаю, что парламент и другие органы власти лишены независимости. Меджлис, например, полностью подчинен исполнительной власти. Выборы не дают конкуренции. Халк Маслахаты с 23 года, если не ошибаюсь, поставлен выше всех институтов и возглавляется, сами знаете, кем. То есть процедура смещения, которая должна служить населению, для народа, на деле замкнута на ту же семью и ту же клан. Моя позиция максимально проста. С конкретных шагов начинается: немедленно прекратить пытки и преследование, шантаж, отмена статьи 133 и 116, освободить осужденных по этим статьям, доступ к независимым мониторингам тюрьм и судов, и как основателя «Невидимой радуги Туркменистана» самого минимального требую прекратить пытки, как я говорил, декриминализовать, освободить невиновных и начинать выполнять свои международные обязательства. Это цена легитимности любой абсолютно власти. Но то, что мы обсуждаем, эту тему здесь и сейчас, это мега архиважно, потому что импичмент, референдум, любые формы ответственности власти невозможны без свободы выражения, без независимых СМИ, без прав человека как основы. И пока в Уголовном кодексе сохраняется статья 133-116, и пока люди сидят в тюрьме за свою идентичность или за болезнь, никакая процедура, я думаю, невозможно считать честной. Спасибо. Давид, спасибо большое. Активист Мухаммед, верили? Мухаммед, пошла.
Salam vatandaşlar, şun bir tarihi dadi yığına geçirip otuyor. Biz 20 gün bundan önce Türkmenistan'ın devletine, Türkmenistan'ın dolandırıp oturan yol başçılarına dürlü yurdun içindeki halkın günne doşar olayan sorularını şolara verdi. Her bir demokratik devlette devlet yol başçıları hükmeni halkının berýän sorularına cevap vermeli. Şoňa derek mehanizmler var, yurdun içinde metbuat azatlyklary bolmaly, jurnalistleriň öňüne prezidentler, hökümet yol başçıları cevap vermeli. Ýöne bizim yurdumuzy dolandyryp oturanlar hiç şol 17 ýyl bäri şu tohum televizora gelip jurnalistleriň öňüne yurdun içindäki halkyň berýän soraklaryna cevap berenler. Her bir yurt eger öz yurdun içinde parakatçılık üçün etjek bolsa, iki meseleni çözmeli. Birinci, nähili yol bilen halk öz yol başçılaryny taýlamaly. İkincisi, nähili yol bilen halk islemese şonu aýryp bilýär. Şonu eger yurdun içinde belli bolmasa, yurt hökmen bir katastrofan üstünden barýar. Bizim yurdumuzda şulan ikiden bellidir. Şu zada yetirenem şu hükümet yol başçıları. Halkın önüne de özlerini jogapkar diýorlar. Şol üçin dünýädäki bar kanunlar esasında eger yurdun içinde hiç bir mehanizmi bolmasa parakatçılykly kanuny dayanıp hükümet yol başçılaryny halkın önüne jogapkar etmäni onu islenlik yolla bilen şu hükümetten aýryp bolýar. Şu bize berilen hak. Şol üçin eger mundan beýle eger Türkmenistanyň içinde halk islenlik yol bilen şu bolup duran bozgunçylyklar, kanun bozmaklar aýyrjak bolsa, şolaň haky bardyr. Şuňa da elten, şolaň özleri, ýani 20 günüň içinde halkyň öňünde jogap berip bilmedi. Şutak ýygnananlar esasen 5 ýyl bäri iýdi giderli çykyş edip gelýär. Şulaň çykyşlaryna en bärtinden 10 000 adam Türkmenistanyň içinde iýdi giderli iýdirler boldy. Öz arzularını şulara yetirip oturlar. Jarlarına howp düştü de onunla da şunu korkman aýdyp oturlar. Şu ne 5 ýylyň içinde de näçe tan biziň kahramanlygymyzy tutup alyp gitdiler. Ykballarym bellidir. Şu sebäpden biziň şun kun ýygnanyp şu hükümete anamsızlygymyzy bildirmeklik yurdun içinde islenlik yol bilen şunu aýyrmaklyga halky itikleýär. Şuňa da esasy jogapkary şu hükümetiň yol başçylary. Sebäbi halkynyň öňüne jogap bermediginden gelip çykýar. Ýöne biz halkymyzy hemmesini bir yol bilen hükümet aýyrmaga çagyrýar. Olam kanuna dayanıp dünýädäki bar normativ boýunça. Eger hükümet şuňa da yol vermese, onda beýleki cinayet yol bilen şunu aýyrmaga da özleri yol açýar. Adamlar şoňa itikleýär. Şol üçin watandaşlar gelin hemme bilelikde parakatçylykly yol bilen hükümete ananmatyzlyk abýawyt edip parakatçylykly yol bilen şunu hükümetten aýraýlar. Biziň talabymyz birda. Olam azat taýlaw geçirip dünýä döwletleriniň kontrollygyna hemme halkyň gatnaşmagyna yurdun içinde azat taýlawyň esasyna yurdumyzyň geljek ykbalyny çöreýärdi. Biziň şu esasy biziň talabymyz. Sag bolun watandaşlar. Muhammed, köp sağ olun ve inniksiz Diana Dadaşova berilýär.
Да, спасибо большое. Вот я хотела еще дополнить, к сожалению, никто эту тему сегодня не поднял, а на самом деле она очень важная. Хотела напомнить о статье 30 миграционного права Туркменистана. Она прямо противоречит международному праву, то есть сейчас власть Туркменистана, не выпуская граждан Туркменистана, нарушает их право на свободу передвижения. Эта статья Конституции абсолютно неприемлема, особенно в отношении воссоединения семьи и людей, которые переезжают на постоянное место жительства. И вообще международное право намного выше Конституции и других прав. Благодарю. Диана, спасибо вам большое. И следующее слово передается лидеру ДВТ Мураду. Мурад, пожалуйста. Звук. Мурад? Вас не слышно. Yok diyelim. Кажется, у вас выключен микрофон. Одну минуту, прошу прощения. Вот теперь слышно. Спасибо всем участникам этой конференции, спасибо всем, кто участвовал в этой конференции, подготавливал ее. Спасибо Назару за предоставленное слово. Уважаемые туркменистанцы, я бы хотел подытожить наше сегодняшнее заявление. Сегодня исторический день. Сегодня, когда мы все объединились и задали вопросы, соответственные вопросы президенту Туркменистана. Почему на протяжении многих лет вот такое безобразие творится, и в отношении народа ничего не было сделано на протяжении 34 лет. Последние 18 лет страной владеет только один клан. У нас уже затоптали нашу конституцию, 7 раз ее изменяли. В этой конституции наши права уменьшились. По этому праву мы не можем ни поменять президента, ни поменять этого национального лидера. Даже мы не можем участвовать в выборах. Мы ничего не можем. Поэтому мы не обращаем внимания на эту конституцию. Ее настолько изменили, что там наших прав нету. Мы вынуждены обратиться к международным конвенциям, договорам, которые подписал Туркменистан. И в Конституции все написано, что все эти договора и конвенции, они являются выше, чем Конституция Туркменистана. Так вот, я хочу еще раз напомнить и сосредоточить ваше внимание. 2025 года, 1 августа, мы задали президенту Сердару Бердымухамедову прямые вопросы. Мы дали ему шанс. Мы дали ему 22 дня, чтобы он ответил народу. Но что мы получили? Молчание, презрение, игнорирование. Такой президент не имеет права управлять нашей страной. Такой президент должен уйти. Сегодня от имени народа Туркменистана мы объявляем, мы выражаем недоверие Сердару Бердымухамедову. Мы требуем его немедленной отставки. Мы требуем новых, честных и справедливых выборов. Хватит терпеть, хватит молчать. Будущее Туркменистана – это не во дворцах и не в коридорах власти. Будущее Туркменистана в каждом из нас, в нашем народе, в нашей силе и нашей правде. Мы народ, мы сила, и мы решим судьбу своей страны. Позвольте мне еще на туркменском языке все это передать нашему народу, чтобы вот в этот исторический момент наш народ правильно получил месседж от наших лидеров, от наших граждан Туркменистана, от тех, кто переживает за Туркменистан, патриотов Туркменистана. Все вопросы, все вот эти заключения мы не придумали. Мы на протяжении 5 лет разговаривали с народом и старались весь народ направить вместе с правительством, вместе с президентом в правильное русло, в законное русло. Но, к сожалению, мы вынуждены констатировать это. Поэтому разрешите мне на туркменском языке тоже констатировать это. Hormatly iyileşler. Senin bilişini yani. Şunki bizim gepleşimiz bütün halkın adından karar çıkarmağına getirdi. Biz halkın adından bir karar çıkarıyor. Şu kararı çıkarmakta men size kıyıskaça yeni olarak düşündürecek koyuyorum. 2025 yılın 1 Ağustos'unda Prezident Serdar Berdimuhamedova günü soruları biz verdik. Biz ona fırsat verdik. Halkın sorununa cevap vermek için ona 20 gün verdik. Ama
nemallık, ünsümlük, ulumsuzluk, üns bermezlik ve halkı doğru şertte hasap etmelidir. Şeýle prezident biziň ýurdumyzy dolandyrmaga hukuk we haky ýok. Şeýle prezident öz wezipesinden gitmeli. Şu gün Türkmenistanyň halkynyň adynan aýdýar. Serdar Berdimuhamedowa ynanmamyz ýok. Serdar Berdimuhamedow derrew işden aýrylmagyny talap edýär. Täze, dogruçul we adalatly saýlawlary talap edýär. Sabırsyzlygy, çydamlygy, ünsümligi bes etmeli. Türkmenistanyň geljegi köşklerde ve hökümet koridorlaryna çözülmeliler. Türkmenistanyň geljegi diňe bizim her birimizde, halkymyzda, güýjümizde we hakykatymyzda çözülmeli. Biz halk, biz güýç, biz ýurdumyzyň ykbalyny özümiz halk bolup çözmeli. Hormatly ýurtdaşlar, ine şu gün biz size hemme halkyň adyndan pikirlenşip, guruluşup, birek bilen maslahat edişip şu kararı çıkartıp berdi. Ine şu günden soň Türkmenistanyň prezidenti diýip Serdar Berdimuhamedow prezident diýmeler. Halky öňünde ol prezident däl. Onuň kakasy arkada, bizim arkadagymyzda, biz oňa arkadag diýmeler. Şu günden başlap Türkmenistanyň prezidenti öz wezipesine bir kanun ýagdaýda hereket edýär. Hemme çıkarýan kanunlary, hemme diýen hereketleri bir kanun. Şonuň üçin biz öz kararymyzy ýerine ýetirmek üçin hökman köşküne barmaly. Biz köşküne baryp öz kararymyzy şoňa ılan etmeli. Onuň özüni, atasyny, onuň kakasyny, onuň doğum anlaşlaryny, onuň şammy pammy ýanky garyndaşlaryny, yegenlerini, dost ýanky doğum arnaşlaryny biz tutsak etmeli. Sebebi şul tohum Gurban Berdimuhamedowyň, Serdar Berdimuhamedowyň tohumy bizim halkymyzy şu güne getirdi. Bizim ağır günümüze getirdi. Olum hiç. Bizim bir toprak arnaşlarymyz biýüne öldü. Biýüne jedir çekdi. Biýüne häzirem şu günkü momentda daşar ýurtlarda, poliklinikalarda, banisalarda, öýlerinde medisina kömegini atman, ýanky bir kanun ýagdaýda pasportdan uzat bilmeýän şo ýerde ölüp otyr. Näçe çalt köşküne barsak, şonça çalt hemme meselelerimiz çözerse biz arata ýola, ışıkly, ýakty ýola gideriz. Şoň üçin hormatly ýurtdaşlar, şu efiri paýlaşyň. Türkmenistanyň her bir adam şu efiri eşitmeli. Şu efiri audio edip, video edip paýlaşyň. Biz bütün dünýä gurulmalaryna, biz ösen demokratik döwletleriniň her bir ýolbaşçysyna, Daşary işler ministrine şul videony ýaýradar, hatlarymyz bilen we olardan haýyş eder. Indi biz şu karar çıkardık. Halk bolup bize kömek et bilýäňizmi? Bizi Türkmenistanyň içine tartyp bilýäňizmi? Biz şu ýerde halk bolup, ýagny ya protest geçirmeli ya da partiler açıp biz kanun esasında mecliste görüşmeli. Şul rejim bilen ve biz öz adalet ýolumuzy almaly. Egerde olar bize kömek edilmese, yara sormalanmasa biz yara sormaly şolardan ve biz şolardan kömek sormaly. Özüňiz giýirin-de şol ýerde bilen içine salyp halkyň pikirini dinläp görüň. Halk şolara garşy. Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlary Türkmenistanda bir adamyň gollany. Ýallaklar şu gün eger biz ýeňsek erteden gyýryp başlarlar. Gollayan adam ýok şolary. Şolardan bizar bolluk ýadadyk. Şu efiri paýlaşyň we inniki çıkışlarımızda üns berip serdim. Biz hökman sedi belli güne köşküne çağırır ve şol tarihi erdimden galma, tarihe girin, öz geleceğimizi çözün. Hoşlar bolun. Sağ olun adam, söz veren için. Спасибо большое, Мурат. Я думаю, на этой ноте мы можем завершать нашу конференцию. Nazar. Можно, да, Nazar? Hadi. Да. Da. Конечно. Vatandaşlar, biz inninde meylek nähili deyiş etmeliligini biz maslahatlaşar. Inni biz bir etap öňe gitdik.
biz nähilli deýsbe etmeliligimizi ýuwaş-ýuwaşdan öz efirlerimizde oglanlar bilen maslahatlaşyp, aktivistler bilen maslahatlaşyp, bütün halkyň dikkatine getirer. Biz inni etmeli zadymyz belli. Şol üçin bir etap öňe düşdük. Hökümet inni bize biziň etýänimiz bir kanun diýip aýdy bilmeýär. Sebäbi birinciden özleri boyun aldy bir kanun oturanlyklaryny. Şol üçin biz geljekde maslahatlaşyp etmeli zatlar aýdar. Sag bol. Мамеда Саулун. Всем большое спасибо за просмотр. Это была очень-очень важная тема для каждого гражданина Туркменистана. И все вместе мы сила. Поэтому, если мы все будем действовать как одно единое, будущее будет за нашим выбором. И никакой диктатор, никакой президент, который не выполняет свои президентские обязанности, не сможет помешать стране процветать и жить в благополучии. Спасибо большое. Спасибо, до свидания. До свидания. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun.